kardeşler, Diri Sözler adlı gepleşiğine hoş geldiniz. Geçen gepleşiğimizde biz sizin bilen üzüm ağacı varada, üzüm bağı varada gürrün ettik. Köne ähte İşaya Peygamber'in kitabının 5. babından üzüm bağı varada gürrün edipdik. Men size şol wagtynda täze ähte hem bu hili misal bar deyip aydypdym. Indi bugün bu gepleşiğimizde täze ähteki üzüm ağacı barada, üzüm bağı baradaky misaldy yenide öğreneriz bu gepleşiğimizde. Gelin häzir diňe täze ähte ünüs bereliň. Yahyanyň hoş habarynda 15. babda 1-12 ayatlarında üzüm ağacı barada şeýle zatlar gürrüň berýär. İsa'nın ağzından çıkan sözler. İsa diýär: "Men hakyky üzüm ağacıdyryn. Atam bağbandır. Mendäki miwe bermeýän her bir şahany ol kesip, miwe berýäni bolsa has köp miwe bersin diýip timarlap tämizler. Meniň size aýdýan sözüm arkaly siz indi tämizsiňiz. Siz mende galyň, men hem sizde galaýyn. Üzüm ağacından aýrylan şahanyň öz-özünden miwe berip bilmeýşi ýaly, menden aýrylsaňyz siz hem miwe berip bilmersiňiz. Men üzüm ağacıdırın, siz şahalarısınız. Kim mende galyan olsa ve men kimde galyan olsam, ol bol miwe berer. Siz menden üzüňe hiç saat edip bilmersiniz. Kim mende qalmasa, şaha kimin kesilip taşlanar, uğrar. Olar yığnaştırıp oda atarlar. Olar hem yanar. Siz mende qalsanız, menin sözlerim sizde qalsa, islen dileğiniz biter. Sizin köp miwe bermeýiňiz bilen atam şöhratlanar. Şeýlelikde siz meniň şägirtlerim bolarsınız. Atamyň özümü söýşi ýaly men de sizi söýdüm. Meniň söýgümde galyň. Meniň atamyň buýruklaryny berja edip, onuň söýgüsinde galyşym ýaly siz hem buýruklarymy berja etseňiz, meniň söýgümde galarsınız. Size bu zatlary meniň şatlygym sizde bolsun ve şatlığınız dolu bolsun deyip ayttım. Menin buyrugum şu: biri-biriňizi menin sizi söýüşüm ýaly söýün. Ine doganlar, täze ähteki üzümçülük baradaky tymsal biraz köne ähteke seredende biraz umyt berici, biraz yeňilerek mike diýip pikir edýän. Näme üçin? Köne ähte üzüm bağı ekildi. Hudaý ähli etmeli zady ettim diye ve olardan miwe garaşdym, emma miwe bolmadı. Ve ondan soň Hudaý bu üzüm bağını derbedagyn edip ýok ettim diye. Täze ähte bolsa İsa biraz has yeňilleşdirýär seredin. Aslında yeňildir. Men hakyky üzüm ağacı, ağaç mendirim diye. Siz şahalarsınız. Mendäki miwe bermeýän şahalary Hudaý kesip aýryp taşlar, miwe berýänlerini bolsa has köp miwe bersin diýip timarlar, keser ve timarlar, tämizler. Meniň size aýdýan sözüm arkaly siz indi tämizsiňiz. Siz mende galyň, men hem sizde galaýyn. Üzüm ağacından aýrylan şahanyň öz-özünden miwe berip bilmeýşi ýaly, menden aýrylsaňyz siz hem miwe berip bilmersiňiz. Men üzüm ağacıdırın, siz şahalarsınız. Kim mende galyan olsa ve men kimde galyan olsam, ol bol miwe getirer. Nähili, gowy zatlar. Biz öz-özümizden hiç bir zat edip bilmeýändigimizi bu ayatlar bize aýdýar. Diňe biziň bu etmeli zadymyz şudur doganlar. Şonuň üçin muňa yeňilerek mike diýip aýdýan. İsa üzüm ağacı olsa, biz hem şahalary bolsak, eger İsa Mesih'e bağlılık alsak, onda bu üzüm ağacından gelýän suwuklygy, ýa-ni iýmiti, şahalara gerek olan iýmiti biz üzüm ağacından alýarys. Diňe ona bağlılık alsak yeterlik diýär. Eger maňa bağlılık alsaňyz, onda hökman miwe getirersiniz. Elbette sizdäki miwe bermeýän şahalary timarlap, kesip, aýryp, timarlar has köp miwe bersin diýip bunu eder. Bu barada gürrüň ederiz. Emma hiç bir miwe bermeýän şahalary kesip aýryp taşlar.
Mive bermeyen olsanız onda korkun. Sizde mive emele gelmeyen olsa. Az miveler emele geleyen olsa onda Huday size yine de has köp mive bersin deyip temizler, arasalar, gırkar gerek yerlerine. Neticede siz qoğu miveler getirersiniz. Ne edip temizlenersiniz? Ne edip has köp mive getirip bilersiniz? Menin size aydan sözüm arkalı siz eyyem temizsiniz diye İsa. Demek ki bizi temizleyen, bizi timarlayan, bizde has köp mive emele getiren zat bu nedir? Nemedir? İsa Mesih'te kalmaktır. İsa Mesih'te kalmak diyen vaktinde, ona bağlı bolup kalmak diyen vaktinde biz yine de bu nemeke deyip düşünmesi kıyın olmağı mümkün. Ama söz var da gürrün ediyor. Benim size aydayan sözlerim arkalı siz temizsiniz. Siz mende kalın, benim sözlerim sizde kalsın. Sözlerim bizi temizleyeceğim, arasılacağım. Has köp bizde ruhu miveleri emele getirecek. Bu Hudayın diri sözüdür. İsa Mesih'in sözleri bizde kalayan olsa, onda İsa Mesih'in özü de bizde kalayandır. Bu sözler bizi kamillik derecesine yetirer, östürer, timarlar, temizler, köp bol miveleri bizde emele getirer. Bu sözler bizim yüreğimizde mesken tutsa. Ne için mesken tutmağı vacip? Sana karşı günah etmeyin deyip Davut Peygamber sözlerini yüreğimde yığışırdım diye. Sözlerini yüreğimde yığışırsam onda men sana karşı günah etmeyen. Ne için? Günah etmeye, ne doğruluk etmek sıynağı bolan vaktinde onda yüreğimdeki yığışıran Hudayın sözleri menin aklıma etme bunu deyip akıldarlık veriyor. Bunu etsen beyle bolar deyip neticesini düşündürüyor. Umuman aydan vaktinde Hudayın sözleri bizim yüreğimizde mesken tutsa onda biz günaha yok deyip bilmeye akıldarlık ve güç taparız. Şunun için Mesih'in siz mende kalın, men sizde kalayın, mende kalsanız mibe verersiniz, mende kalmasanız kesip taşlanarsınız. Bu zatlarını düşünmeklik ne mi? Kıyın olsa onda şeyle düşünün. Mende kalın, men sizde kalayın diyende menin sözlerim sizde olsun diye İsa. Sizin yüreğinizde olsun. Şonda men sizde olduğum bolya. Menin sözlerimi yerine yetirseniz, menin sözlerime göre yaşasanız, onda siz hem mende kaldığınız bolya. Bu ne hili acayip zatlar, doğrudan doğanlar. Eğer beyle etmeseniz, menin sözlerim bilen yaşamasanız, onda mende kalmasanız, menden bu gücü de alıp bilmeyersiniz. Üzüm ağacında kalmadık kesilen her bir şaha öz-özünden kuğrap yok olar. Onları toplap ehlisini oda atarlar. Siz hem mende kalmasanız şeyle olarsınız. Mensiz hiçbir mive getirip bilmersiniz diye. Doğrudanam. Hudayın oğlu İsa Mesih bizde yaşamasa, onun mukaddes ruhu bizim yüreğimizde bolmasa, onun sözleri bizde bolmasa, onda biz öz-özümüzden mive getirip bilmeyiz. Bizim günahlı tebiatımızdan kovuzat çıkmaya, öz-özünden kovuzat yok onda. Dinede üzüm ağacına bağlı olsak, ondan yaşayış alayan olsak, ondan yaşayışın akıldarlığını, gücünü alayan olsak, İsa'nın diri sözleri bizim içimizde mesken tutayan olsa, onda hiç sahada yaramayan günahlı bedenimizde de mukaddes İsa Mesih'in hasepleri, mukaddes ruhun miveleri bizim içimizde öz-özünden peyda oluyor. Bu yerde bu ayetleri okan vaktimde benim yüreğim şeyle öz-özünden coşuya. Mesih İsa'da kalsam bu yeterdir. Men mive bercek olup, mive döretecek olup öz-özümü kıynamağım gerek yok. Dine İsa'da kal, onun sözlerine boyun ol, onun sözleri sende kalsın. Onda hakikattan da sen mive getirersin. Sende İsa'nın hasiyetleri, İsa'nın fikirleri sende hükman bolar. Çünkü bunu yerine getiren sendel de Hudayın ruhu senin içinde, Hudayın sözü senin içinde bu hasiyetleri emele getirer. Bu ne hili təsin ve acayip. Seyredin, siz mende kalsanız, men sizde kalsam, İslam dileğiniz biter. Köplenç adamlar bu ayetleri yanlış düşünüp, men ne zat vardı dua etsem, menin dileklerim Huday eşider ve
cevap verir deyip fikir ediyorlar. Yok. Şert var. Şert näme? Eğer siz mende kalsanız, menin sözlerim sizde kalsa, onda elbette siz näme dilemelidigini bilirsiniz. Atanızın, gökteki atanızın yüreğinden çıkan, onun erkine göre zatları dilep başlarsınız. Çünkü siz onu tanıyarsınız. Onu tanımak bilen siz doğru olan zatları dilep başlarsınız. Yanlış zatları değil. Doğru olan Hudaýyň erkindeki, onun erkine göre bir dilek etseniz, ol dileginiz hükman yerine yetecekligine %100 bu yerde İsa vaada veriyor. Şunun için köplenç Hudaýyň erkini bilen adamlar dilek edende de akıllı dilek ediyorlar. Hudaýyň isteyen zadyny dileýärler. Hudaýyň bermek isteyen zadyny dileýärler ve olar hükman bunu alarlar. Yine täsin galdyran şol bir yerde bu bağlanışyga seredin. Näme üçündir miwe barada gürrüň edýär? Sizin köp miwe bermeňiz bilen gökdäki atam şöhratlanar. Eger mende, sizin her birinizde İsa Mesih'e iman edenlerde Hudaýyň häsiýetleri emele gelip başlasa, görnäkili bu adamlar tapawutly. İsa'nın şagirdleri näkili tapawutly. İsa'nın şagirdlerindäki bar olan kiçi göwnlülüge, dogrulyga, mukaddeslige, söýge seret diýip adamlar bize seredip, olar gökdäki atamyzyň adyny şöhratlar. Bu näkili ajaýyp we täsin zatlary. Doganlar, yine de hayran galdyran zada seredin. Bu gürrüňleriň, miwe baradaky gürrüňleriň izi söýge öwrülüp gidýär. Näme üçin söýgü barada gürrüň edýär? Meniň söýgümde galyň. Näkili meniň söýgümde galyp bilersiňiz? İsa diýär. Meniň buyruklarymı yerine yetirseňiz, meniň söýgümde galarsınız. Meniň söýgümde galsaňyz, onda siz näme etmeli? Meniň söýgümde galsaňyz, onda siz meniň şagirdlerim bolarsyňyz. Meniň söýgümde galsaňyz, şatlygyňyz dolup daşar. Meniň size buyruşum şudur. Eger hakykatdan meniň söýgümde galýan bolsaňyz, hakykatdan miwe öndürmek isteyen olsaňyz, onda biri-biriňizi söýüň. Bu kontekste seredin wagtymyzda, miwe diýilen wagtynda ilki bilen ähli zatdan biýik olan miwene söýgü diýip görkezýär. Sebäbi söýgü barada gürrüň edýär. Söýgü bilen miweni biri-biri bilen baglanışdyrýar. Men köp bunu okap ünüs beren wagtymda näme üçin İsa miwe barada gürrüň etdi de onun izini söýgü bilen dowam ettirdi? Näme üçin diýen soralar mende peýda boldy. Ve men söýgü barada öwrenip başladym. Söýgü barada şeýle ayatlar tapdym ve meniň bu yerdäki Yahyanyň 15-nji babdaky yazılan ayatlara has düşünmege kömek etdi. 1. Korintoslar 13-nji bab 4-nji 7-nji ayatlar söýgü barada gürrüň berýär. Serdin söýgü nähili eken? Söýgü sabırlıdır, şepagatlydyr. Söýgü görükçilik edýän däldir. Söýgü övünüp tekebbirlik edýän däldir. Biýawraýçylykly iş edýän däldir. Öz nepini gözleýän däldir. Gaharlanýan däldir. İçinde hylt saklayan däldir. Adalatsyzlyga şatlanman, hakykata şatlanýandyr. Her zada döz gelýändir. Her zada ynanýandyr. Her zada umyt baglaýandyr. Her zada çydaýandyr. Söýgü asla tükenmez. Miwe diýilen sözüň ornuna Yahyanyň hoş habar 15-nji babdaky üzüm we üzüm miwesi barada miwe diýilen sözüň ornuna söýgüni goýsaňyz, bu ikisi bir-birine şeýle bir gawat gelip durýarmy? Durýar. Şonuň üçin İsa bu yerde söýgü barada da gürrüň edýär. Söýgüniň miwesine seredin, hakyky Hudaýdan gelen söýgü näkili? Eger bir adamda, elbette bizde İsa Mesih'e iman edenler, Mesih'te kalsak, Mesih'in sözleri bizim içimizde yaşasa, Mesih'in ruhu bizim içimizde yaşasa, onda bizim söýgümüz näkili joşkunlu bolmaly. Diňe öz özümüze däl, ya öz ýakynlarymyza däl, söýgü bütün daş töweremizdäki adamlara, goňşuýymyzy özümüz ýaly söýüp başlarys. Eger seredin, bizim goňşuýymyz näkili adamlygyna seretmezden, ol bizim ýaly bir adam bilen goňşu bolsa, biz de İsa'nın şagirdi bolsak, İsa'da galyan olsak, İsa'nın söýgüsü bizim yüreğimizde joşyan olsa, onda biz näkili adam bolýas? Seredin,
sabırlı, şefaatlı, qoňşusyna görüpçilik edýän däl, öwnüp tekebbürlik edýän däl, biýawraçylykly iş edýän däl, öz nepsini gözleýän däl, gaharlanýan däl, içinde hylt saklayan däl, adalatsyzlyga hiç şatlanman, hakykata şatlanar. Her zada döz gelýär, her zada çydaýar, her zada ynanýar. Şeýle häsiýetli bir goňşyň bolsa, onda hakykatdan öz içinden aýdarsyň. Men goňşyym bu hakykatdan hak Hudaýy tanayan biri bolmaly. Sebäbi onuň ýaly häsiýetli adam görmedim. Bunun İsa ynananlygy üçin ol şeýledir. Diýen wagtynda İsa'nın adı şöhratlanmazmı? Göktäki atamyzyň adı şöhratlanmazmı? Elbette şöhratlanar. Şonuň üçin Hudaý bu häsiýetleri öz çağalarında emele getirmek isleýär. Bizde bolsa Galatlarda 5-nji bab 19-25-de yazylşýaly. Ruhun miweleri däl de köplenç ten işlerini görýäs. Ten işleri bellidir. Olar zinahorluk, murdarlyk, ahlaksyzlyk, butparazlyk, jadygoýlük, düşmanlyk, dawa, görüpçilik, gahar, jenjel, bölünüşükler, pırgalar, içigaraçylyk, adam öldürmeklik, serhoşluk, ayşy eşret we şonuň ýaly zatlardır. Bulary edýänleriň Hudaýyň padşalygyny miras almajagyny ozal aýdyşym ýaly ýene de aýdýaryn diýip Resul Paulus aýdýar. Eger bu hili häsiýetlerden dolu goňşyň bolsa, onda ol öýüňi taşlap özüň gaçyp gideniň seniň üçin gutuluşy bolar dogry. Elbette. Ruhun miwesi bolsa, söýgi, şatlyk, parahatlyk, sabır we mehribanlyk, ýagşylyk, sadyklyk, yumşaklyk, nepsine buyurmaklyk. Bu zatlara karşı çykýan kanun ýokdur. Mesih İsa degişli bolanlar bedeni hujuh hem höwesleri bilen birlikde haça çüýlendir. Ruha göre ýaşaýan olsak, onda ruha göre de gezeliň. Biri-birimizi gaharlandyryp, biri-birimize içigaraçylyk edip şöhrat paraz bolmalyň. Ine doganlar. Mesih İsa degişli olsanız onda ten işlerini, ten höweslerinden dören erwet gylyk häsiýetleri ählisini Mesih İsa bilen bilelikde haça ertip çüýleň. Ruha göre ýaşaýan olsak, onda ruha göre de gezeliň. Ruhun miweleri de bizde bol üzüm miweleri ýaly. Hakyky gowy miweler ýaly, ruhun miweleri biziň durmuşymyzda emele gelsin. Mesih İsa'dan berk yapışın. Ondan gerek olan ähli zady alarsınız. Miwe bermegiňiz üçin kemçilik edýän bir zat ýokdur doganlar. Ähli zat yeterligi bilen, artygy bilen bardyr. Yeter ki Mesih'te kalyň. Onun sözleri sizin yüreğinizde mesken tutsun. Onun mukaddes ruhu sizin içinizde dolup daşsın. Mesih'in bizi söýüşýäli, biz hem biri-birimizi söýeliň. Söýgüden joşýan bu häsiýetler bizim her birimizin içimizde bolsun. Çünkü biz Mesih bilen direlendiriz. Mesih bilen ýaşaýşa ýetendiriz. Mesih bilen ebedi ýaşaýşa eýe bolandyrız. Biz indi kesilip taşlanan, guğrap giden üzüm şahalary däl, yaprağı solmayan miwesini mövsümünde berýän, bol miwe berýän üzüm şahalarydyryz. Eger biz İsa'da kalıp da miwe bermesek, onda İsa bizim durmuşumuzda işläp başlar. Tä miwe berýänimize çenli, gerek olsa bizi keser, timarlar, yine näme gerek olsa eder velin, soňunda öz maksadyna ýetýändir. Tä İsa on ağırlık bilen de bunu edýändir. Size ağrı salıp edýändir. Doganlar, ağrılık bilen, ağrı salınmazdan, göz yaşlar dökmezden, peselinde, menmenligi taşlanda, rep bilen yaşap başlan. Hudaý sizi bereketlesin. Sizin getiren miweniz bilen İsa'nın adı şöhratlansın. Yine de bir näçe ayatlara seredeliň. Seredin biz arada näme diýilýär. Müsürden çıkış kitabında İsrail halkını Hudaý sayladı. Saylamak bilen
Müsürden Çıkış kitabının 19. babında 5-6. ayetlerinde şeyle diye. Şunun için hem indi siz menin sözüme boyun bolup, menin əhdimi saklasanız, ähli halkların arasından siz menin öz saylan halkım bolarsınız. Çünkü tutuş zemin meninkidir. Siz menin üçün ruhanılar bolup hizmet ediyen, bana bağış edilen mukaddes millet bolarsınız. Yine senin İsrail'a aytmalı sözlerin şudur deyip Musa tavşırık veriyor. Eğer siz hakikattan bana boyun olup menin sözlerime boyun olsanız, siz saylanan halk olarsınız. Menin üçün ruhanılar olup hizmet edersiniz. Bana bağış edilen mukaddes millet bolarsınız. Size sereden her bir halk menin kimdigimi görer deyip, Huday, şunun için sizi sayladım diye. Təze əhddə de şol bir fikir vardı onlar. Emma siz beyle dersiniz. Çünkü siz saylanıp seçilen halksınız. Siz padişanın ruhanıları, mukaddes millet, Hudaya değişti halksınız. Huday sizi qaranqılıktan özünün acayip nuruna çağırdı. Siz onun şan şöhratını ıglan etmek için saylanıp seçildiniz deyip 1. Petrus'un hatında 3. bab 9. ayette yazılan. Seyredin, İsrail halkını bir vaxtlar näkili saylap seçen olsa, bugün bizi de təze əhddə, Mesih İsa'da bizi saylap seçti, özü için bir halk edip saylap seçti. Bu qaranqı dünyada, bu günahlı durmuşta, bu günahlı dünyada, bütün halkların içinde Huday bizi ayratin özü için sayladı. Padişanın ruhanıları bolarsınız, mukaddes millet olarsınız, Hudaya değişti halk olarsınız. Huday sizi qaranqılıktan özünün acayip nuruna, yağdılığına çağırıp çıkardı. Siz Hudayın şan şöhratını ıglan etmek için saylanan ve seçilensiniz. Çağrılışınıza münasip yaşan. Meyve öndürün. Mesih'te kalın. Mesihsiz hiç saat edip bilmeyersiniz, öz gücünüzle edip bilmeyersiniz. Mesih'te bolup da meyve öndürmeyecek olsanız, onda siz çağrılışınıza göre yaşamayarsınız. Sizi çağıranı maskara ediyensiniz. Sizi çağıranı əskermezlik ediyersiniz. Öz çağrılışınıza göre gezmeyen olsanız, özünüzü peseldeyersiniz kadırlı doğanları. Size ne mezatlar berilenliğini, ne hili büyük dereceye çağrılanlığınızı unudarsınız. Bu sizin için elbette şatlıklı olmaz. Bu sizin için de bereket olmaz. Doğanlar, gelin Rabbimizi hoşnut edelim. Ol bizi yaradanına, bizi saylap seçenine, yüreği bilen beğensin. Bunu etmek bilen biz de şatlanalım. Bizim şatlığımız dolu olsun. Çünkü hakiki meyveleri getirmek bilen, ruhun meyvelerini emele getirmek bilen, sizin de şatlığınız dolup da aşar deyip yazılan. Bizim Hudayın parahatlığında ve şatlığında yaşalın. Rabbimizin adı şöhratlansın. Gün günden bizim getiren meyvelerimiz bilen, bu qaranqılıkta yaşayan günahkar dünyadaki adamlar, hakiki Hudayın kimliğini bilip, tövba gelsinler. Hudayın padişalığı giyinelsin. Ve gelmeli Mesih İsa tezirek yine de kaydıp gelsin. Ve bizi öz yanı ile ekitsin. Men hiçbir adamın helak olmağını istemeyen, Hudayın sözü de diye, ehli adamza tövbe edip, halasker Mesih İsa iman etsin ve halas olsun diye. Koy bizim sözlerimiz bilen, bizim ruhu meyvelerimiz bilen, hasiyetlerimiz bilen, bizim içimizde coşup, daşarık çıkan Hudayın söygüsü bilen adamlar, hak Hudayı tanısınlar ve halas olsunlar. İsa Mesih'in adı bilen sizi bereketleyen. Amin.